Ey cemaatler, ey olaqan ağalar, ey oğul gyzy yetip barýan türkmen oğullar. Habarıňyz barmy bir oglan menen bir gyz izdiwaç etjek bolanna? Hamany biziň gyzymyz izdiwaç etjek bolýar. Oglan menen bir daýdasy ejekesi agasy bilen bir formrak oturşdyrylýar. Bir ýeňiljek gurrüňün aýsyn bir görsün biri-birini dip. Oglan inatadan habarsyz da bu gurrüňlerini inata eşitmeýär. Bu gyz şumahal şuurun jamaň derdi bolup barýar haş egin maşhurlygy. Şu gyz oglanyň aýdýan kefi näme şumahal? Aýdýan kefi entek oglan hamany pullary açyp görse, awwelin başlanma aýdýan kefi ki şuň üstüne de nägadar hanawadyla izdiwaçly behamidi-de. Näme diýär gyz oglan? Men şertimşi, men egin maşy bir märika giýerimdi, tekrary geýjek däl, şundan kabul etip başarýanmy diýär. Hakylmyşy. İnsanyň ılmyşyny aýdýarmy? Oglan aýdýar, men näjire sana başarýan, men boyun alyp biljekkä diýär-de, başga hiç de gurrun etmän turulýar. Gyz oglan bap enatasyny ağlaýar-da. Näme diýär? Ýok diýär, aslynda tafawumy deň çykmat diýär, o gurrunda aýtmaýar-da. Enatas pahyryň habarda ýokda. Ýoksa enatas bir gowa adam ha. Hemişe gurrun da gyz oglanna boýdaşlaryndan süýmay diýär-de. Barsaň şo kefe aýta diýär, şumahallan boynuny dakka diýär. On Hudaý peýgamber egin maşwarada näme kepler aýdypdyr diýip, on men işi ýok. Şoň üstüne izdiwaç behamiyye. Ýoksa hamany şaýat bir adam hamany jamaň içinde ulaqan bir sawatly, hakylly, ilmli adam şaýat şumahal bir ýerden kulak astyran bolsa, ahunjan näme etjek? Egin maşwarada märeka gurrun berip berip jamaň başga dertler kän diýsin. Yo emma o jere däl. Gurrun kulak astyn, biler şu gurrun näme gerekdigini. O gurrun ahyryna çeli barsyn, näme diýip jamaň derdi de. 30-40 ýaşyny ährileýli we häzir de egin maşyň üstüne dawa bolup, egin maşyň üstüne ha. O men aljaktym, sen awermedin şoň üstüne diýip, mydam öýleri galmagal bolup, mydam çaý, su, nahar, gülüş gezmeler awlyk bolup gezip be. Haýsy bir ýaşuly, haýsy bir hajydäde, haýsy bir düşünmeli şu öýe girip düşündirmeli we şolara aýtmaly we şu öý islah bolmaly. Bu şu erhileydi kime var aýtmaly şu gurrunlar. Hiç kime de eşitdiren akla şu düşünen narahatçılık bilen barýarda. Ya müteessifana az adamın içinde de olsa 30-40 ýaşynda ulaqan dinana bolýar. 30-40 ýaşynda, 30 ýaş gaýsız ba. Häzirde bir märeka varsa, ýasa varsa da hatta. Ýas aýada bartdyha. Ya toyu varsa da şu bir garyprak, ejizrak, fakirrak ya yüzü gelişiksizrak ya egin maş gelişiksizrak bolsa şol adam ýanyk boýdaşyň hay durup gülüşüp şon maskara etýärdi. Hay şol gülüp maskara etýärdi. Ýoksa ýaş 30 ýaşyndaky dinany bitir ulaqan adam bolma bolýardy. İlgünün içinde halkı terbiyet berip duran adam bolmaly bolýardy. Ya hatta azbes egin maşyna ýüzüne ähemiyet beripdir. Bir adamyň ya bir zinanyň aýagyna ýüzüne aýp ba bolsa, şonu maskara etip gülüşýärdi. Der sureti ki Allah'a gülüpdi, Hudaý maskara etdi. Şon Hudaý şoňa şo nakşy beripdir ahim. Luqman-ı Hakim, eştensiňiz Luqman-ı Hakim dip. Luqman-ı Hakim bitir gelişiksiz adammışdyk ey cemaat. Luqman ve laqad atayna Luqmanal hikme. Hudaý aýtýar men Luqman-ı Hakim etdim diye. Ve laqad atayna Luqmanal hikme. Luqman'ı men hakim etdim diye Hudaý Taala. Luqman dymara gelişiksiz adammışdyk da öyle. Adamlaň bir towar gülüşdirle, "O Luqman hakim sen näet gelişiksizmişdik" diýipdirle. O da hakim adam da. Siz maňa ulýaňyzmy ya? Men nakşa ulýaňyzmy ya? Nakkaş bolan Allah'a ulýaňyzmy siz diýipdir. Men özüm mejeremak ki öz suratyma Allah berdi bir suraty diýipdir. Ma Allah berdi bir suraty diýipdir. Ine men egin maşym awdalajak, hamany bir erheleýiň dawasy ya bir ahuny ygtyraz etýän zady. Ahuny näme diýip ygtyraz etmeli? Kıyamet gün Hudaýyň menen kepleşdi aýt. Näme beni şeýtdiň diýip Hudaýdan näme jogap eşitýän?
Kur'an ma, din ma, hamana aydiyan dadişi, näme biz owadan egin maş giymellermi? Näme biz şik puş bolmalarmy? O biz hewet ediyatsa, inşallah gurrun gelecek ka. Biz hewet ediyatsa, hoş tip boljak näme işkaly ba? Näme ödüňizden bir zatlar aydiýaňyz? Ine şu urrun hamana men şik puş boljak, arastygy maş giyjek, näme giyjek? Soňran bir hatta bar ya, onu men maskar etmäni durýar. Bir o maskar etmek, oyun etmek 10 mir bolsa 12 ýaşyndaky gyz oglan ya erkek oglan ne bolmaly? Hamana oglan bolýar, gülüşýärler, ehere getişýärler. 30-35 ýaşyndaky denany gözüniň gyýygy bilen onu özü diýip onu gülüşüp maskar etmeli. Hudaýa näme jogap berjek kan? Egin maşyň äfeti bolup barýar. Egin maşyň men özüme ýetişjek, men ya biriň öýüne barsa da şeýle. Ya biri bilen dikkat edin. Hamany bir bilen sen guda boljak bolýan. 3-4 nefer gidiýe şu oglanyň ýakydyň daýdasyndan gelejesinden. O da şol adamlardan eki hamany men gowy maşgyjek, gowy öýde ýaşajak. Tarafyň öýüne barýa. Häzir damat bilen ýakyd bilen kepleşene gelin moýnay diýe olan gaf penjarany bijirek, öýleri bijirek, egin maşlary bijirek. Haklyşyna diýem. Meselen şu azim merkan içinde men şu urrun agzamalla da bir ulu qorak urrunlar etmella. Emma yo agzamaly bolupdyr, bir jamiaň derdi bolup barýar. Bir zindigiyle müsünne dargat barýar. Näjirek er hele nikah içine girinden sonra şunsuna açılışı oty. Onda bir uluqan hamana bir adam şu urrun näme gerek dip jamiaň derdi we näme işi ýok, näme gerek dip oturan ýerine aýdy.